Gyzlar salam. Siz obyçny köýnekde baza biçip öwredäýiň diýip goýupsyňyz, häzir bazany biçip görkezýän. Boýy bir metr 40 santi. Bir metr 40 santimizi ölçeýäs. Ine. 10 santimetr zapas goýýas. Bir metr 50 edip alýas. Indi şu taýdan hökman öň tarap şu gapdaldan başlanýandyr. Nähili aýdaýyn häzir. Bu etekden däl, bu tarapdan däl-de, şu tarapdan başlanýar öň. Indi egnimiz näçe? Egnimiz 36, 36-yň ýarysy 18, 18-imizi ölçeýäs. Ine. 3 santimetr dikin zapas goşýas. Ine. Bir çegene taýýar. 3 santimetr dikin zapas goşýas. Ondan soň öň tarapda eginden aşak 3 santimetr düşýär. Onuň şu düşen 3 santimizem şundan şuňa şeýdip oýýas, gyýýas. Indi şu düşen 3 santimetrimiz bar, şundan aşak 17 santimetr alýas. Has daýawlary 18 alsaňyzam bolýar. 17 alýas. Bundan buňa-da şeýdip çyzýas. Baza öňem görkezdiň dämi? Görkezmedim. Bazany görkezmedim. Ondan şu 17 düşýär-de, şu 17 düşen ýerimizden goltugymyza, grudymyzyň ölçegini alýas. Grudy 99, 99-am 100 edip alýas, 50 25 bolýar. 25-imizi ölçeýäs. Wytyçkamyza zadymyza 5 santimetr zapas goýýas grudda, göwsümize. Muny şeýdip goýýas. Ine. Indi bil beýikligini, biodra beýikligini. Bil beýikligi 40 santimetr. Biodrasy 60 santimetr. Indi biliniň beýikliginiň ýerinden bilimizi taliýamyzy ölçäris. 90 90-yň ýarysy 45, 22 ýarym bolýar, dörde bölsek. 23 edip alýas. Bilimize 4 santi zapas goşýas. Ine. Biodramyz 110, 55, 27 ýarym. 27 ýarymyzy ölçeýäs, 3 santimetr zapas goşýas. Etegimizem 40 santimetr. Obyçny bazada 40 santimetr etek alynýar. Şeýdip çykyp gidýäs, bu näme çyzýas? Arkamyz biçer. Arkamyz 2 santimetr şeýdip dikine zapas goýýas. Egnimiz 36, 36-yň ýarysy 18 bolýar. 3 santimetr zapasymyzy goýýas. Ine. Şundan aşak arkada öňde 3 santimetr düşülýär, egne arkada 2 santimetr düşýär. 2 santimetr düşýär. Ine. Şu 2 santim düşen ýerimizden aşagam 19 santimetrimiz düşýär. 19 düşen ýerimizi şeýdip çyzýas. Bundan ýene göwsümizi ölçýäs. Dikine zapas goýýas. Göwsümiz näçe diýdik? 100 diýdik, 25 bolýar, hä? 25-imizi ölçeýäs. Arka tarapda 3 santimetr zapas goýýas. Öňde öňde göwsümize 5 goýduk, arkada 3 goýýas. Sebäbi öňde wytyçka bar, arkada göwüs bolmany üçin 3 santimetr goýýas. Beýikliklerimizi ölçeýäs. 40 60. Indi bärde 23 bil beýikligimiz 4 santimetr goýýas. Biodramyz 27 ýarym 3 santimetr goýýas. Boýumyzy ölçeýäs. 1.40-a taýynymyz, 1 metr 50 santim zapasymyz. 10 santimetr ine. 40 santimetr etegimiz. Zapasymyz bilen bilen. Indi şeýdip çyzýas. Ine baza biçilişi gyzlar. Boldy.